Salam dostlar, şeýle ýurdu, şeýle watany nädip hyzmat etmejek mähruman dostlar, ýurdumyzda, watanymyzda diňe toý bayramyň sesi eşdilýär. Gahman arkadaşlar gahman serdamyzyň saýasynda toýlamyz toýa ulaşýar. Bir bayramçylyk bu tormanka indiki bayramçylyga başlaýar mähruman dostlar. Şeýle ýurtda, şeýle asuda parahat ýurtda ýaşaýan, şeýle bir buýtonýan gahman arkadaşymyzda arkadaşlar gahman serdamyzda köp sawurtun aýdýan. Goý olaryň jany sawurtun, belet baş aman bolsun. Biz bolsa toýdan toýa bugün hem eşlik bolýar. Güldeminni altın toy mekanyna dowam edýär söýlem. Şimdi Merve'lerde ben de varsa ben de al dedim. Sen soruyorsun kaçalarda bana bunu açıkla dedim. Çıktım şimdi Merve'lerde Allah'la acı yaşlara Kuba'ya 58'de manzara Korklardı bu sazlara Ben şu sondaki yazlara Aradeniz ünlü lambayı ben sattım Gittim bir saat aldım sanlarıyla Saklarıyla Şu yandım böyle bir onarım Bittim harika